Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlar mundan dişe plomba koysan ya da diş koydursan täret gusul dursmu diyen sorağa açıklap jikmejik jogap berdik. Dinlemedik doğanlarımız bu mesele gow düşünmek isleýänler ilki bilen şol sorağa jogap dersimiz dinlesinler. Iýinden bu dersem dinleseler inşallah bu mesele olar üçin has düşünükli bolar. Ve şol jogabymyzda dişe plomba koydurmağın ve diş koydurmağın täärete we gusula hiç ile ziyanynyň ýokdugyny düşünürdik. Gerek bolsa gyzyl diş koydurmaga ruhsat bardygyny aýtdyk. Ondan soňra şol mesele deýişli käbir soraglar, şüpheler, hatlar geldi. Birincisi gyzyl haram dälbi diýen sorag we şüphe. Ikinji plan ahun, plan pir bolanok diýdi diýen şüphe. Buňa goşmaça bir näçe doganmyz ýazdy. Şol bolanok diýen ahunlaryň gepini dinläp plan garnaşymyzyň, plan tanşymyzyň agzynda diş galmady diýip bir näçe kişi ýazdy. Ýagny plomba goýmaly ýa-da diş saldyrmaly kişiler dişe plomba goýulsa ýa-da diş goýulsa täret gusul bolmaýa diýen ahunlaryň gepine gulak asyp dişini bejertmeýä we netijede çüýrek sogurtmaly bolýar diýip agzynda diş galmady diýerler. Birinji soragyň o şüphän jogaby gyzyl diş takdyrsaň bolýarmy bolmaýarmy? Gyzyly musulman doganlar bezek üçin ulanmak erkeklere haramdyr. Emma fiqhda zerurluk mejburiýet bolsa gyzyl bolsa da ulanmaga ruhsat berilýär. Delillerinden biri İmam Ahmed Ebu Davud'da gelýär. Arfaca bin Es'ad diýen sahaba İslamdan bolan kulap diýilýän sowuşda burnu çapylýar. Şonda şol burnundaky oýagy yapmak üçin kümüşden burun ýasap dakýar. We bu islenýär wagtyň geçme bilen. Soňra Peýgamberimiz bu ýagdaýy görenne islenmez ýaly gyzyllan burun ýasamagyny buýurýar. Ol hem gyzyllan burun ulanyp başlaýar. Şuňa we bu babatda gelen sahabalardan başga da delillere esaslanyp zerurluk bolsa diýişde gyzyl ulanmagyň bolýanyny alimlerimiz bir agızdan kabul edýärler. Buňa goşmaça inni bu döwürde musulman doganlar gyzyl diş galyp barýar. Sebebi diş üçin ulanylýan täze maddalar tapyldy. Misal üçin türkçede porselen diýerler ýa-da zirkonium diýerler. Şular ötewigi dişinden tapawudy bildirmeýär. Bu 15-20 ýyllyk ömrü wapesinden. Bu ine musulman doganlar gyzyla degişli şübhan soragyň jogaby. Zerur we mejbur bolanda gyzyly saglyk üçin ulanyp boljakdygyny ulamalarymız bir agızdan kabul edýärler. Ikinji sorag we şübha plan ahun, plan pir bolanok diýdi diýen gurrun. Käbir doganlar pikir edýär, pir awliýa diýilýän kişi diýse, şonuň hemme diýeni dogrudy diýip düşünýärler. Pir awliýa ýalňyş baýamy diýýärler. Gowy ünsür musulman doganlar akida we imana inanja deýişli meseledir. İslamda awliýa, pir, alymyň hemme diýeni dogry ýa-da ahun, pir, alim, weli ýalňyşmaýar diýen ygtykat inanç ýokdur. İslamda näme akida bar? Dogry akida näme? Peýgamberlerden başga her kim ýalňyşyp biler diýen akidadır. Ene şul hakikata, şul dogry akida, şul dogry inanja düşünmeýän musulman doganymyz pir, awliýa, alim diýen kişi ýalňyş işetdi diýen welin awliýa, piramir ýalňyşarmy diýe. Awliýa, pir näme? Peýgambermi, periştemi? Ýalňyşar diýip inanmaklyk biziň ähli sünnetin hak ýoldaky musulmanlaryň ygtykady şol. Bu soragyň o şüphän arkasynda ýatan asyl problemi şunna. Bolýar diýen plan pir bolanok diýdi. Awliýa adam o da ýalňyş bilýärmi diýe. Elbetde ýalňyş bilýär. Munda şek ýok, şüphe ýok ýalňyş bilýändiginde. Awliýa, pir ýalňyşmaýar hemme diýeni dogry diýen kişi dogry ýoldan ähli sünnet akidasinden azaşan kişidir. İlki musulman doganlar akidamyzy düzeltmeli. Şonu ýere beretsek köp zat özünden aýdym we açyk bolup gidýär Allahyň bilen. Indi musulman doganlar bu diş meselesinde kim bu meseleni orta atdy, kim ýaýradýar? Gelin açyk bolalım musulman doganlar. Käbir doganlarymız adym tutýar we ahunymyza degýädip çiýişip ýarlaýjak bolmaklary mümkin. İslamyň awraýy ahunyň awraýyndan ýokarda. Hakykat Qur'an we sünnetin diýeni ahun, pirim, awliýaň diýeninden ýokarda. Hiç kimin adyny, hiç kimin awraýyny Allah we Rasulüniň öňüne geçirmäge hakymyz ýok. Eger hakyka ahli sünnet bolsak, hakykat kimden gelse de biz kabul etmeli. We ýalňyşam kimden görsek inkar etmelidir. Ahli sünnet bolmak diýmek ene şudur. Ýok, men ahunym diýse dogry, sen ahunyň diýse ýalňyş. Bu ygtykat ýok ahli sünnet. Ýalňyş kimden gelse de ýalňyşdyr, dogry kimden gelse de dogrudur. Şu diş meseleni plomba bolsa täret bolanok, gusul bolanok diýip ýaýradan ýarjanyň jemaati, tenglitana ahun we şolaryň ýygyna düşýänler. Türkmen sahrada, Türkmenistanda şolaryň okuwçylary şu meseleni ýaýratdylar. Indi käbir doganlar ahunymyz ýalňyşdy diýip bilmän soragdan açyp ýörler käbirleri. Ýa-da ihtilafly mesele zat diýen bolýarlar. Kardeşim, özüňi näme üçin allaýan? Ihtilafly mesele däl, mesele açyk we aýdyn. Durus boluň, näme üçin özüňizi allaýaňyz? Näme üçin insanlara ýalňyş maglumat berýäňiz? Mert bolumda diýin, ahunymyz ýalňyşypdyr, Allah bagşlasyn. Siziň ahunyňyz, ahunlaryňyz, piriniz köp meselede sizi azaşdyrýar. Bu meselede sizi azaşdyryp ýalňyş fetwa beripdirler.
Halasanam, halamasanam, attaksanam hakikat acı bolýar. Kabul edin, gözüňizi açyň, oýanyň. Bidgatlar meselesinde siz azarşýaly, sizin saglygyňyza degişli meselede siz azaşdyrdylar. Şol ýalňyş fetwa sebäpli köpüňiz dişsiz galdyňyz. Näçe kişilerin dişsiz galmagyna sebäp bolurlar, häzirem sebäp bolup dururlar. Dişinde plan bolan kişi ýa-da diş goýduran kişiniň täreti dogrudur, gusuly dogrudur. Amam durup bilýär we dogrulygyna zerre ýaly şüphe ýokdur. Bolanok diýäniň ilymy kemdir, bilenok şol adam jahil. Meseleni gowy düşünmändir, gözlemändir, anagyna yetmändir. Yüzleýsere diýär mesele. Has aýdyň bolmak üçin düşünmäňiz üçin musulman doganlar size bir misal bereýin. O şolaryň hem özleriniň hem kabul etjek kişileriniň misal bereýin. Arap alimlerden misal berseňä bulardan başga dünýäde adam ýok ýaly hemme kişini Wahhabi diýär bu jahiller. Şu soragy musulman doganlar Osmanlynyň soňky şeýhul islamlarynyň biri Mustafa Sabri Efendi diýişinde plan bolsa gusul täret dogrumy diýip sorag berýärler we ol kişi düşündirip hiç hil problema ýok diýip jogap berýär. Osmanly alimlerinden başga da bu barada bolýar diýip fetwa berenler bar. Dikkat edin, mundan 100 ýyl mundan bolýar diýip fetwa berýärler. 100 ýyl mundan awal plan bolýanlyk barada fetwa berilip goýulan, emma gynansak da bular insanlar näme salyp ýörler. Dersin başynda da aýtdym, näçe doganmyz ýazdy, hut şularyň jemaatyndan garnaşlarym ba şularyň diýenini edip agzyna diş galmat diýär. Ýalňyş fetwalarynyň netijesinde näçe benne dişsiz galdy. Häzirem dişini çüýredip dişsiz gezip ýörenler bar. Bir doganmyz diýär, tanşym bar, ýaş oglan şularyň gepine gulak asyp plan goýmaly däl diýseler diýär, çüýren dişini sogurdyp ýaş oglan agzyna diş galmat diýär. Bu birje misal. Türkmen sahrada we Türkmenistanda şoňa meňdeş yüzlerçe belki müňlerçe misallar bar. Din adyndan ýalňyş ilmsiz fetwa berip musulmanlaryň saglygyna ziýan bermek barada bir hadis gelýär. Bu hadis Abu Dawudda we başga da hadis kitaplarynda gelýär. Sahaba diýär: "Kharajna fi safarin fa asaba rajulan minna hajar fashajjahu fi ra'sihi thumma ihtalam fasa'ala ashabahu faqala hal tajiduna li rukhsatan fi at-tayammum faqalu ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru 'ala al-ma' faqtasala famat." Safara çykdyk diýär sahaba we içimizden biriniň kellesi ýarly diýär. Daş tägipdir we kellesi ýarlypdyr. Bir müddet soňra ol adamyň iýini hapalandy diýär. Düşürgäýärde okusyna iýini hapalanýar. Ol kişiniň kellesi ýaryk, açyk ýara, özüm iýini hapa, adatda näme etmeli şol adam? Gusul almaly. We egin neşlerine diýär, "Maňa gusul alman teýim etmäge ruhsat barmy?" diýär. Ünswer musulman dogan. Junup iýini hapalanýar we egin neşlerine näme diýär? "Maňa gusul alman teýim etmäge ruhsat barmy?" diýär. "Teýim etsem bolmazmy ka?" diýär. Çünki kellesinde yara bar, açyk yara, beterleşjek, agyrlaşjak. Onda egin neşler diýärler, "Seniň teýim etmegiň bolmaýar. Sen gusul almak başarýan, sen gusul almaly" diýärler. Ol hem olaryň diýende edip gusul alýar we bunyň netijesinde yarasyna suw gidip beterleşip şol sebäpli saparda ölýär. "Falamma qadimna ala-n-nabiy sallallahu aleyhi we sellem ukhbira bizalika faqala qataluhu qatalahumullah." Soňra ünswer musulman doganlar haçan sapardan gaýdyp gelenlerine Peýgamberimize bolan wakany habar berýärler. Şonda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şeýle bir gahary gelýär we ol ýalňyş fetwa berenler ýazgyryp olary beddua edýär. Ölüme sebäp bolurlar, Allah hem olar öldürsin diye. Ve izinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Ela sa'alu iza lem ya'lemu fe innema şifa'ul iyyi's sual innema kana yekfihi en yeteyemmem ve ya'siba ala curhihi khirqa thumma yamsah aleyha ve yaghsil sa'ira jasadihi." Ondan sonra Peygamberimiz diye bilmeyen bolsalar sorasalar bolmaýarmy diye. Jahilligiň, ilmsizligiň dermany şifasy soramakdyr diye. Ona teýmeden bolsa yeterli bolardy. Yaran üstüne bir bölek mata bilen daňardy we soňra şonuň üstüne mesk ederdi diye. Soňam galan ýerine gerek bolsa ýuwardy diye. Diýmek näme musulman doganlar? Dinimiz İslam insanyň saglygyny birinji ýerde goýýar. İslam ýeňillik dini. İslamda saňa şunu et bolmasa öl diýen ýeri ýok. Düzedip boljak, bejerip boljak ýerini sogur kes diýen ýeri ýok. İslam insany çäresiz goýup peýdaly bolan zada böwet bolmaýar. Şeriat insana çykalga berýär we ýol görkezýär. Şonuň üçin musulman doganlar hiç şüpheniz bolmasyn, plombo, diş goýdurmak, tärete, gusula imam bolmaga zerre ýaly ýany ýokdur. Goýulan plombo ýa-da diş şonuň öz hakyky dişiniň hökmüni alýar. Ýagny hakyky öz dişine hilek bolsa, o da şol bolýar. Geçen sorajağymyzda da aýtdyk diňe bir ýagdaý bar. Ol ýagdaý şu diýenimizden aýry. Ol hem protezler, dakyp çykarylýan protezler. Çünki dakyp çykarylýan proteziň hökmi dişine dowamly dakylan plombo bilen üstüne oturdulan diş bilen deň däl. Çünki ol dakyp çykarylyp durýar. Eger bir kişi dakyp çykarylýan protez ullanýan bolsa, täret gusulla çykarmaly diýdik. Emma galan ýagdaýda plombo bolsun, üstüne diş oturdulan bolsun, gyzyl bolsun ýa başga maddadan bolsun, hiç ilek täretine, gusulna imam bolmagyna zerre ýalyk ziýany ýok. Dogry däl diýenler gaty ýalňyşýarlar, o ýalňyş fetwa berip öz jahalatlar sebäpli halkyň saglygyna ziýan berýärler. Ziýanyň niresinden dänsen peýdadyr diýilýär. Allah Taala olara da hakka düşünmek we hakka gelmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.